gıygırmak bilen. Gapyl yatma adam, tur işiňi gör. Geçdi kerwen, durmaz gıygırmak bilen. Ajal gelip, tutar ýakaňdan bir gün, tutansoň aýrylmaz çyýgyrmak bilen. Azygyň taýýar et, ýagşy çag, bu çag. Ara gorkuludur, gerekdir ýarag. Tetärik hem, wagtteň, menziliň arag. Yetdirmez özüňe zarpurmak bilen. Rast ýol barka, egri ýola gidersen, niçin beýle özüň asy edersen? Aga döne, gedem edersen, goýmazlar parahat buýurmak bilen. Pelek torosalar, ahir allayıp, sen ondan bihavar, gezersen gayip, yörersen dünýäni tutoyun diýip, tutturmaz bu dünýä ýugurmak bilen. Ayama diländen elle bardadyň, jan öýünden ber dinläne öwdüň. Garip bolsa, ady bolmaz ýigidiň, tutonna dağlary owurmak bilen. Söwüş güni mert yarasyn baglamaz, namart gaçar, dönüp soňun saglamaz. Akly bolan ölüsüne ağlamaz, ölen dirilermi bagyrmak bilen. Wagtyna yetmeyin, baglar bar bolmaz. Hazan yeli çalman, gül rengi solmaz. Adam häsiýetin, adam hiç bilmez. Köp bile gedişmeyen, bir görmek bilen. Ele düştedi va, peridat gıydı. Arwohun almasa, yakmaz owazy. Köngül islemez yerden bir yaman sözi. Eşitsen iç kısar, syýgyrmak bilen. Gardaşın gardaşa sözü ötmese, gadırlı bolmasa, köňli yetmese, ýüregi sag bolup, içi bitmese, ne mana yüzüne yılgarmak bilen. Oğruk yermez, ova içinne ot görse, goyun yatmaz, ağılınna gurt görse, er öyüne erger, mılakat görse, yüz tapmasa, gelmez çağırmak bilen. Zeliliğinin vatan çıkmaz serinden, ağlap gider, kim ayrılsa yerinden, süňňi haramlar gaýtmaz raýyndan, ýaşy gaýdyp sakkal agarmak bilen.